Bismillahirrahmanirrahim. عاشقان دائم لقای دوست می‌دارند دوست، در غم و راحت رضای دوست می‌دارند دوست. وعده دیدار چون در جنت آمد لاجرم، عاشقان جنت برای دوست می‌دارند دوست. محبوبumuz, Halıkımız, Malikimiz, hakiki dostumuz bolun, iyemiz bolun. Allah Tebareke ve Teala'nın yaxşı adlarının gurrunu musulman doğullar. On meşilinci adi El-Ghaffar Celle Celaluhu. El-Ghaffar, ol Hudayi ki qavu zatları, avadan zatları, yaxşı zatları aşkar edip kökötiye, teleke zatları basriye. Edebiyat-ı Arab'da siği mübalağa değil, yani beter basriyen Hudayi. Hudayi Teala dünyada kan zatlar bize basırıptır, kan telekelikleri. Şolardan insanın içinde, derununla bir gövren içinde bir hafalıkla va, kan yali, irin yali, fuzalat yali, insanın daşının, bedeninin avadallığı bilen Hudayi Teala şolar basırıp koyuptur. Bir fikre deyli, eğer her insanın içindeki zatla görünüp duran olsa ne kadar yağdayı teleke olurdu. Ama Hudayi Teala, Gaffar Hudayi Teala şonu basırıp koyuptur. Hudayi Teala'nın yine basıran zatlarının biri, her bir insanın kalbinden geçen fikirler, bu kadar adamların yüreklerine teleke niyetler var, vesvaslar var. Eğer yanındaki bilse, ol teleke gümelleri, kineleri, ol hıyanet fikirleri, hiçbir adam bir adamın yanına oturacak gel. Onu Hudayi Teala tenha şu adamın özü bilen Hudayi Teala bilmeletip koyuptur. Kimin sırrını kim bilir, kim yaratsa şo bilir diye de könele. Eğer adamla birbirinin yüreklerindeki zatlarını bilfetti, onunla muhabbet arada bolmorttu musulman doğullar. Gaffar Hudayi Teala yürekleri basırıp koyuptur. Yürekteki esrarları. Hudayi Teala'nın üçüncü basırıp koyan zadi insanların günahları. Bu kadar günahlar ediliye, fikret musulman doğun eğer günah edende manlayına yazılyan mol sotti, ya arkana yazılyan mol sotti, ya kafina yazılyan mol sotti, onunla yağday necire olurdu. Gaflet edip, şeytanın, hay hevasın, nefsin uğruna düşüp, bu kadar günahlar ediliye, emme Hudayi Teala hemmesini örtüye. Meğer bir adam hattın geçip, beter bir biyavrayı bulamasa Hudayi Teala, günahlarını basırıp koyuyor, ay tövbe der bendem deyip. Şon yali, mümin adamın günahını Hudayi Teala kıyamatta da basırar diye. Sahabalın biri, Hazreti Abdullah ibn Ömer radıyallahu teala anh'ın elinden tutup, kıyamet gün molonunu Hudayi Teala şu insanları necre hesap kitap edecek ki şunu bilyen mi dedi. Ol bozoruk var sahaba, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu ayttim ben, şu gurrunu Hudu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ödünden eşittim dedi. Kıyamet gün molonunu Hudayi Teala mümin adamı öz yakinine getirer. Bir zat bilen basırar üsünü. Oğruyunca sirri necva eder her bir mümin bilen tenha Hudayi Teala bilen şu mümin eşitecek. Her bir insanı Hudayi Teala şeyle bir hesaba çekecek ha. Fenomen o beyleki insanlar. Ey bendem aya falan günah yadına düşüyor mi? Ol 15 yaşında bir namahremi gözledin. 20 yaşında bir oturup gıybet ettin. Tamamen günahlarını Hudayi Teala bendesine boyun aldırar. Gözünün evine getirip kök eder. Yadına düşüyen günahları, yadından çıkan günahları, kişi olakon hemme günahlarını şotada boyun alıp da ay bir güman eder, ay bedbaht bollum meninle. Hudayi Teala hemme günahlarımı ağladı ki, hemme günahlarımı boyun aldırdı. Yaddan çıkan zat yok, hemmesin gözümün evine getirip kök etti. Ay bedbaht bollum o diyer. Emme Gaffar Hudayi Teala geçecek adamsına ne mi diyer? Dünyada basırdı mı abi günahlarını? Hiçbir ahadi bilmedi şunu. Bunu sana basırarın deyip aydar Hudayi Teala. Geçecek adamsına şey diyer. El-Gaffar günahları örtüyen, basırıyan Hudayi Teala. Necre bir Hudayi Teala'nın adı bilen sıfatlanmalı. Necre zindegimi de getirmeli. Hudayi Teala'nın El-Gaffar diyen adı bilen necre yaşamalı musulman doğun. Bir buğde ferdisi var. Yani öz etyen günahlarımıza nispeten bir etmeli işimiz var. Buğde ictimaisi var. Başka adamla yanlışıp iştibah edip bir günah etse, onun mukabelinde bizim etmeli işimiz var. Öz günahlarımıza nispeten, eğer Hudayi Teala bizim günahlarımızı dünyada ahirette örtsün,
Ay men dünyada örttüm, kıyamatta da men ahiretde buun kunne sen günahını örtecek diyen megamına yetecek olsak, günah ettik, tövbe etmeli Müslüman doğan. Ta Gaffar'ın mağfiretine şamil olur yalak. Hudaý Taala tövbe gaftını koyupdur. Tövbe ve istiğfar ulukun nimetlerinin biri. İnsan mesir zindegisinde ahirete karşın bar yatsa. Mesela bir adam 20 yaşam olsa 20 yıl dünyadan daşalıp ahirete golaylapdır. 50 yaşam olsa 50 yıl dünyadan ömrü tamam olupdur ahirete Hudaýyna karşın bar ya. Kade gaflet et ya. Hudaý Taala'dan gafil bol ya. Nefs ağlaya, şeytan ağlaya, belahire teleke yoldaş ağlaya, bir günahi et ya. Hudaý Taala näme diýe? Gafiriz zembi ve qabilit tevb. Ey bir eýen madır, günahlar geçýän, örtýän, tawbalarda kabul etýän, ewril şu Hudaýa diýedi. Ey musulman dogullar, şu mağfiret, gofran, bu kadar Kur'an'ı kän getiripdir Hudaý Taala. Ta günah etsek ewriler ýalak. Hatta bir suran adyny Gafir diýipdir. Kur'an'ın içini okuyup manasyny bilmeýän adam şu suralaryň da adyny gözlese, Gafir diýen surada bar o diýipdi. Günah etsen Hudaý Taala örtjek bolmaly. Tövbe etmeli diýer ýalak. Ýadymyza düşüpdir o ýalak. Tövbe gasyny açyk goýupdyr. Ta kıyamet eçelli açyk. Her bir adam can karkara gelýänçe tövbe açyk musulman doganlary. Mağfiretin haddu merzi de yok. Her gadyr günah ulakon molasyn, ay men Hudaý Taala geçmer diýen bir fikir gelmesin kelläňe. Hatta kafirlaň hakynda näme diýe? Ay çok kafirlara eger eden işlerinden çekinip de iman getirseler şol kafir wagtlaryndaki eden günahlarını hemmesini geçen ni baýtýady. Kafira şey diýip musulman dogan. Emme sen men ýüreginde iman ma? Her gadyr olakon molasyn, her gadyr günah kän molasyn, hatta günne 100 gözekde günah et, eger çyn tövbe etsen Hudaý Taala men geçen nipdirdi. Tubu ilallahi jemi'a. Emme musulman dogan Hudaý Gaffar bolmaly diýip halan işin edibermeli däl ha. Egerçe lutfu köpdür, gahry hem bar. Başın ger göğüne yetse kul sene yar diye Hazreti Ofallah yarışan. Hudaý Taala'nın Gaffar diyen sıfatı bolşy ýalak, Qahhar diyen sıfatı ba diýipdir. Emme bir wagt adam gaflet etýär, insanla nesyandan untýär, şeytana allanýar, nefsin uğruna düşýär, günaha murtekip bolýar. Günah edip barýan adam eýnuhu bir palçykly ýollan barýan adam ýalak diýe ulamalar. Gidiberse üsü egin maşy palçykdan dolýar. Emme basym ewrilse ol degence palçygy ýuwup da öňküje ýal arasaja bolup bilýär-de. O ýüregindäki garalyklar aýryp bilýär. Hudaý Taala her jere günäň ulakon molasyn, her jerede kän molasyn. Eger tawbaň şertlerini bitirip de çyn tawba etsen Hudaý Taala günäň geçecek, günäň örtjek diýipdir. Emme şey ile Gaffarda bolsa bir guruh adamlaryň günähini men geçmeýän diýipdir. Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar: "Hemme ummatum eger tawba etse günäh geçiler" diýipdir. Meger mujahirlen günah geçilmer diýipdir. Ey mujahir kim betbaxtlike. Şeýle Gaffar Hudaý Taala şolaň günahını geçmeye Peygamberimiz hadisiň izinini açyklap beripdir musulman dogan. İmam Buhari rahimehullah rivayet etýär. Bir adamla bolýar diýipdir. Giýje günah etýär. Hudaý Taala'nın günahyny basyrýar, emma bir erti turanno dostunyň ýanyna barýar, ýoldaşynyň ýanyna barýar, ey ötenaşym falan günahyny etdim ha men. Falan zady gözledim ha men haram zady. Falan haram işi etdim ha men. Hudaý Taala'nın basyran zadyny özü ýaýratýar, Hudaý Taala oň günahyny geçmeýär diýipdirdi. Özüme nisbeten günah etdik. Her gece yatamızda ya Gaffar. Ey Gaffar Hudaý Taala men günahymı geç. Eden günahlyň her günahına bir ya Gaffar diýip Hudaý Taala geçer. Emme halkyň iştibatyna nisbeten näme? Hudaý Taala sen günahını geçýär. Hudaý Taala näme diýär? Wa izâ mâ gazibuhum yaghfirun. Ýagşy adamlar halk bilen hakyny iştibah edip bir telekeligi edasa, qaharlaryny getirse yaghfirun. Sana da diýär, geçýär, basyrýar. Göz eşdetýär. Musulman doganyň ýalňyş bir iştibah etdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar: "Haýsy bir adam bir musulman doganyň iştibahyny aýbyny basyrsa, satarahullahu fid dunya wal ahireh." Rawahu İbn Majah rahimehullah. Hudaý Taala dünýäde ahiretde bu aýyplaryny basyrar diýe. Emme ol bir adamy ki oňyň gıybatynyň ýerine, oňa töhmet urup, zindigi şahsiýlerini dehalet edip, jasusi edip, uşfuyun bolup, oňyň awraýynyň ýerine gidýän adam Hudaý Taala'nın El-Gaffar diýen adyndan oň zindigisinde paýy ýok musulman dogan. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "Ey musulmanlar, ey imanly adamlar, Hudaý Taala'nın bendelerine eziyet bermeň. Diliniz bilen olara telekek aýtmaň. Olaň
zindegiye hususilerinin izinine gezmeň. Haýsy bir adam beýleki adamlaň hususi zindegisine girip de şolun ayıplarının izinine bolsa Hudaý Taala on hususi zindegisinin izinine bolup hatta öýünne de bolsa biýaber eder diýip aýtýar. İmam Ahmed rahimehullah rivayet etýär. Yani musulman dogullar bir az fikir edeyli. Hiç bir kamil adam ýok. Her bir adamla ayıplı da var, gowlukly da var. Eger Hudaý Taalaň Gaffar ady bilen ýaşajak bolsak, Hudaý Taala sen günäňi örtýän, basyrgan diýipdir. Eger şu ady zindegimize getireyli, şu bilen ahlaklanaylı diýjek bolsak, musulman dogunyň telekeliklerini, ayıplarını basyrda, gowluklaryny ýaýrat. Ewliýala bir gürrüň aýtýar musulman dogun. Bir adamyň 99 tane ayıbı bolsa, birje tane ýagşylygy bolsa, we duruşuna ayıp bolmaly ha. 99 tane ayıbı var, birje tane ýagşylygy var. Şo 99 ayıbyny örtdi, bir tane ýagşylygyny aýtdy diýip aýtýar. Hazreti İsa ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam bir wagt hawariyullar bilen, yani öz şagirdleri bilen bir ýanadan geçip barýanmışdyk. Bir doňuz maslyk bolup ölüp ýatydy. Ýani näkile her gaýsy muňa bir zat diýipdir. Bir diýipdir, ey ne kadar muň isporty diýipdir. Bir diýipdir, ne kadar teleke bolup ýatyby diýipdir. Her gaýsy bir telekeligini aýdypdyr. Emma İsa aleyhisselam näme diýipdir musulman dogun? Ey ne kadar diýişi akjamyň diýipdir. Yani näme billetýe? Menfi gera bolma musulman dogunyň hakynda. Musbeten diýiş bolamyjy. Hasiýatynyň haýsy bir adam her namazdan soňra ya Gaffar igfirli. Ya Gaffar, ey Gaffar Hudaý Taala, men günälerim geçdi. Her namazdan soňra aýtsa, hökmen Hudaý Taala şoň günälerini geçer diýip aýtypdyr ulemalar. Hudaý Tebarek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimizin günäsini geçsin. Hemmemiz bu dünýäde abiray, ahirinde iman, ahiretde beheşte jawida videoهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.